Ynanjak dämi onda sen oňaý Haha Bilşime görşüme doňşuňa ýanşyňa söýşüňe köýşüňe Ynanaňokmy seret yzymda ojagaz tozanjy köwşüňe Ýene-de maňa bir zatlary diýjek bolýaňmy o taýda gelşiňe Tertip bersene sen bolşuňa Suma saýti wapşeda dawaý baý baý. Sen çaky bara her zadyň Aýtsana gerek zadyň Aýtsana gerek zadyň Her gölüň öz ysy bar Meň söýýänim sende bar Sende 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 bar Lebleriňden bal damar Humaý enaý Sowgadymy alaý Aý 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 Uçaly Dubaý Geljekdämi garaşyp durun. Aýtjak galýan-ow, men aýdyp näme ben? Men aýdamda aýtmamda näme maňa? Bolýa aýdaýer. Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar. Şo dam-damyň nemesinden bolýa. Essalawmaleýkim mähriban tomaşaçylar. Hawa, ine hemmämiz Aýper kafe ýygnanyşdyk. Aýper kafe ýygnanyşdyk. Halypa Ahmet Damdamyň täze Hummaý, Hummaý, Goodbye, Uçaly Dubaý, Gara çykdaýjy del pul sowalýan aýdymynyň prezentasiýasynda menem şu wagt zordan aýtmajagym boldum ol aýtdyrdylar. Aýdyň Muhammet Damdam, Ahmet Damdam, berekella üstünlik. Ýene sanlyja minutlardan Ak kepder wideo studiýasy bilen bilelikde tomaşa edersiňiz. Geçýän ýer Aýperi. Mena agzym bekli Ramazanlar kabul bolsun agyz açjak ýene-de sanlyja minutlardan dowam edýär. Ýöredik onda. Aýdymlaňam ugruna bolsun. Humaý uçaly Dubaý diýenmi? Baý baý. Baý baý. Allajan gutly mübärek bolsun. Hawa ýeneki ýyllara saglyk bilen agzybirlik bilen Watanymyzyň abatlygy bolsun. Amin. Hudaýjan Arkadag Serdarymyň janynyň saglygy bilen. Inşallah şeýle bolsun. Şuňa parahat ýurtda şeýdip agyz bekläp agyz açmak Remezan tutmak hemmämize nesip etsin Hudaýjan. Gowy aýdymlar çykarmak. Janyň sag bolsun. Hoş gördük gel gel. Salam. Dam dam. Dam dam. Ahmetjan. Gutly bolsun. Orazalar kabul bolsun täze aýdyma. Indi aýdymyň ady Dam dam bay bay. Bay bay. Udaçi. Gutly bolsun. Ahmet damdam salam orazalaňyzam kabul bolsun gutly bolsun Allajan. Salam agam täze aýdymyň ady baý baými? Baý baý. Baý baý baý. Dubaý. Baý bo baý bo boron agam baý baý dawaý. Paka daway. Janyň sag bolsun. Janyň sag bolsun. Geliň hoş gördük. Geçiň giriň. Aýpi restoranda-da sag bolsun aýdýar. Janlar sag bolsun. Şoňa sponsorlyk etmegine hemaýat etmekden. Han Ahmetjan bol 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 salamlaşaly hana. Kabul bolsun. Janyň sag kabul bolsun. Janyň sag bolsun. içine girdik. Arkaýyn arkaýyn giriň. Baý baý. Ahmet, öýkeledim senden, meni wagtynda çagyrmadyň. Edil şu bolşuňdan üç şekiliji çekme. Bir kile-de çekemok. Aý janyň. Gowumy janyň sagmy? Tüweleme gel geç. Geç Sara jan. Janyň sag bol. Geç jan geç. Ahmetjan, sowgadym alaý. Wzleteli baý baý, teper gudbaý. Poýehali Dubaý. Agamjan aýdymyň nesip etsin agam. Bizem orsça gutlanarys. Razy bol agam. Aýdymlaň tüweleme Allajan ondanam beter. Krasawçik, lutşi, rekord, rekordsmen agam krasawçik. Eýleki köýnegiňem agam 50 dollar, 100 dollar däldir agam. 500 müň, 400 müň dollar. Tsena takaýa u nego. Reputasiýa, abraýam şon ýaly bolsun Allajan. Täze jalan maşynyňam agam nesip etsin. Krasawçik. Göz bolsun adamlar agam. Elhamdülillah. Hemişe adamlaň dilinde bolgun agam. Inşallah, inşallah. Agam döneýin. Saňa döneýin. Janyň sag bolsun. Size diňe üstünlikler. Bolsun. Udaçi. Spasiba. Hadi. Saňa iň gowulyklar. Bolýar. Aýperi restoranam Hawa. tüweleme Janyň sag Aýperi bolsun. restoran reste klub dogry dämi reste klub Hawa. bal ýaly tagamlar bilen hyzmat etdi minnetdar dos. Eziz adamlar mä hemmäňize ýene bir gezek minnetdar sylap hormatlap geldiňiz. Şu dünýede adamyň göwnünden beýik gymmat zat ýok çünki o taýda Allatagala bar. Şu adamyň göwnüni sylap geleniňiz üçin Allajan size hemişe sylasyn. Bu günki meniň esasy maksadym hälem aýtdym, ýürekleri birleşdirmek, kalplary birleşdirmek. Biz Remezan aýynda-da Allanyň ýolunda Hudaýa şükür agzymyzy beklesegem barybir nesip edende ýene-de ýüregimiz halkyň toý-baýramlarynda. Ähli sungat işgärlerimize we sungat işgärlerini tüýs ýürekden söýýän dostlarymyza elmydama Köp sag bolsun aýdýan minnetdar parahat ýurdumyzda diňe gowy günlerde duşalyň. Essalawmaleýkim mähman myhmanlar giç ýagşy gadyrly hanymlar we jenaplar Aýperi restoranyna siziň hemmäňize hoş geldiňiz diýýäs hoş geldiňiz sapalar getirdiňiz how halypalara hemmäňize salowmaleýkim diýýäs onda näme agşam dabaramyzy aýdym saz bilen dowam edeli Häzir bolsa el çarpyp Ahmet Zamzamy garşylaýynlar! Ýene dam-dam, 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 Ýagyş ýene dam-dam, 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 Ýagyş ýene dam-dam, dam-dam, Ýukaja köýnegi ereler ýaly dam-dam, Oý dam-dam. Gidýär onuň tans edişine, Boluşyna haýran na-na-na-na-na-na. Jalaýjy hereketi oý-oý-oý-oý-oý-oý-oý-oý wo-wo-wo-wo-wow. Seredäý-dä-dä-dä-dä oý-oý-oý-oý-oý. Jalaýjy hereketi oý-oý-oý-oý-oý-oý-oý wo-wo-wo-wo-wow. Reggaeton mi mammaton sada sada Dans oýnaýşy ýakyp dur jana jana Damja degen saçlaryn elläp elläp Dans oýnaýar şu sazy belläp Ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 Ýukaja köýnegi ereýle ýaly dam dam Oý dam dam Göwnüm gidýär onuň tans edişine Boluşyna haýran na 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 Jalaýjy hereketi oý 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 wo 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 Seredäý dä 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 oý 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 Jalaýjy hereketi oý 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 wo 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 wo. Ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 Ýagyş ýene dam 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 Ýukaja köýnegi ereýle ýaly dam dam Oý dam dam Göwnüm gidýär onuň tans edişine Boluşyna haýran na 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 Jalaýjy hereketi oý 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 wo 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 Seredäý dä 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 oý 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 Jalaýjy hereketi oý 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 wo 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 wo. Ilki şu dabarany oba bir gurnady Ahmetjanyň özi barada ilki bilen halypamyz Bahar Hojaýewa gezek El çarpýar halypamyz Bahar Hojaýewa. Şeýle bir aýdymlar bar. Bir aýdym ýüz sany aýdymyň ýerini tutýar. Bir günki işiň 20 ýyllyk zähmediň ýerini tutýar. Kän aýdymlar bar ýa-da işledip ömür ömri ýok diňlenmeýän biderek çykdajy edip ýatylan ýatan ýatan aýdymlar barda. Ýöne şul aýdymyň Ahmetjan 20 ýylky eden azabyň ýerine düşüripsiň. Brawo. Hakykat. Bu ýerde bolsa diňe aýdym däl Ahmediň özüni men 20 ýyl bäri tanaýan hakyky ýakyn dostum men. Tas aýdymçy hökmünde däl-de, halk syrdaş, oglan jigim, dostum, ýürekdeşim, hemme temada maslahat sorap bolýan ýigit. Hakykatdan men hormat goýan Ahmet jana. Bul aýdymam men hemmeden soň eşitdim. Hemme kişä hit bolup Türkmenistanda şeýle awtor sesini üýtgedip goýberen aýdym ekeni. Menem o wagtlar daşary ýurtdadym bilmändirin. Gelsem her kim dostuňam-a aldy, dostuňam-a üýtgedi ýokaryk uçdy diýýärler-de näme etdikä diýdim men. Ýöne hakykatdanam Ahmetjan yhlasyna goşdum diýip. Saňa yrsgal bereket getiren aýdym oda Allah Tagala gulunyň üstünden söýýär diýýär. Koneşno ol bir zady delil etmeli. Şul aýdymyň üstünden saňa halkyň söýgüsini ýetirdi Allah Tagala. Hözirini gör. Brawo halypa. Batyr Hojaýewa sag bolsun aýdýan. Dama dama köl boldy da dogry däl şol diýen zatlaryň şo bolýar. Indi halypamyz türkmeniň milliligini bütin dünýäde, hususanam ýurdumyzda şeýle bir gowy aýdymlary bilen, sazlary bilen şu zatlara goşant goşan halypamyz Ogulbibi Reýimowa el çarpalyň bizden haýyş edýär. Köp sag boluň salam mähriban adamlar salam hormatly aýdymçylar hormatly režissýorymyz ussat oglanlar gyzlar Ahmetjan şeýle bir oglanlar bar olary öwüp bolýar şeýle bir oglanlar bar olary öwüp bolanok seni Baharjan hemme tarypyny ýetirdi bir öwülýän söz bolsa aýtdy men seni öwüp bilemok Allajan sungatda saňa ullakan üstünlikler arzuw edýän sen kän azap çekdiň Sen kän zähmet çekdiň. Edil ýoluň açyk bolsun, ýüregiň ýaly owadan bolsun, aýdymlaryňam owadan, janyň sag bolsun, üstünlik saňa bolsun. Halypa sag bol, hasyl bolsun. Hasyl bolsun. Indi mähriban alçylaýlar, TikTok diýlende birinji Biziň aramyzda Aýnulýa göz öňüňe gelýär. Tik tokda şul aýdym şeýle bir trend boldy dogry dälmi? Aýnulýa men söz berjek näme diýip söz berjek öz sahypasynda näçe gezek dam dam aýdyma reklama düşürdim diýip söz berjekde baş üstüne Aýnulýa el çarpalyň. Aýnulýa gaýrat et näme etjek maňlaý ber. Ahmet я желаю чтобы вы в дальнейшем также процветали. Mundan beter hem has ýaryjak TikTok-y görä, döwrebap görä aýdym çykarmagyňyzy diňe arzuw edýän. Sesiňiz mundan beter hem owazlansyn, diňe size däl her bir sungat işgärine şony arzuw edýän. Iň esasy zatlar muka diýýän. Sebäbi haçanda döredijilik wagty gelende Şony ýerine ýetirmek iň bir wajyp işleriň biri bolup gelýär. Üstünlik arzuw edýän. Her adamyň aýratyn pikiri bar. Hakyky uje başga pikirler aýtdy. Ýöne bir zat bar Baýram jan Ahmetden şu taýynda ýeri gelende soraýyn. Dam dam suw bar Ahmet seň aýdymyňdan öňem bardymy ýa şondan soň çykdymy? Dam dam suw. Dam dam baklaşka prostoý suw bar-a. E maňa uradylan nara bar-a. Şeýle mugt uradylany bilýän ony. Ýok, mugt däl. Zawod açdyk diýipdir. Dam dam zawod açyldy. Hä, dam dam zawody. Hä, zawod açyldy dam dam diýip. Allajan, şu aýdym zawodam açylsyn şu dam dam ýaly. Hawa. Şeýle bolsun. Baýram jan. Berekella sag bolsun aýdýas dowam edýäs häzir bolsa türkmen estradasynyň parlak ýyldyzy meşhur Nazir Habibowa El söz berýäs. çarpaly! Nazir Habibowa. Salamaleýkim. Ahmetjan seni göremde nastroýeniýam ýok bolsada göni galýar. Üýtgeýär atmosfera. Malades za twoju energiýu, za twoju pozitiwnuýu žizn. Udaçi, zdarowiýa, şästýa diňe öňe. Malades. Her ýylda şeýle bir gyzgalaňly kinofilmler bilen özüniň oba bir milliligi öňe sürmekligi bilen elmydama bize görelde, ýol Dekabyň görelde. ýigrimi bäşinden ýanwaryň on bäşine çenli telewizoryň öňünde saklap bilýän halypamyz. Halypamyz Gülälek Hezret Gulyýewa el çarpalyň mähribanlar sizden haýyş edýäris. Halypajan baş üstüne. Sag bolsun Ahmet. Ýöne meň şu gün şu taýda oturanymyň sebäbini Ahmediň özi gaty gowy bilýär. Bir aý ýeter-ýetmez wagt mundan öň halypa Magtymguly Garlyň aýdymlaryny estrada geçiren ussat Atabaý Çarygulyýewiň repertuarynda adyny goýup-goýup ýazyp giden iň ussat hasaplaýanlarymyň biri Saba Artykowyň öýüne bardym. Dokumentalnyý film başladyk. Aýaly interwýu berip otyr. Menem sorag berdim. Gelneje halypaň aýdymlaryndan çörek iýýän aýdymçy kän diýdim. Siziň ojagyňyza. Siziň ojagyňyza alkyşlysy, siziň öýüňize we size hemişe salamlysy kim şolaň içinde diýdim. Sabaň ölen gününi we doglan gününi ýatlap gapymdan gelýän ýeke-täk bir oglan bar, oňa hormatym uly ady Ahmet diýdim. Bravo. We Sabaň oturyp hemme aýdymyny öwreden ýeke-täk aýdymçysy ölýänçä birnäçe ýylyň dowamynda aýdymlary öwreden oglanam şo diýdi. Şoň üçinem şu gün Ahmet men ýaman begenýän Sabaň ýedi aýdymyny ýazanlygymyza, onam janly ýazanlygymyza, o taýda-da Jaňly bilen Orazgeldiň sazandarlyk edenligine we meň şu ideýamy gyzgyny bilen Hah diýmäkäň mäh edip ýerine ýetireniň üçinem men şu gün şu taýda. Sag bol jigim. Sag bolsun. Ýaş zehinli aýdymçymyz Ahmet bilen täzelikde Öýkeledim senden şu bolşuňdan bir bäş-alty kilejik bar bolsa çekip beräý diýen aýdym bilen TikTokda hawa tüweleme Ahmetjan zwizda boldy bize-de täzeje hit boldy diýen aýdym bilen Sara Singer el çarpar ýigitler haýyş edýän baş üstüne. Sara baş üstüne. Ahmet Damdam Hajy dädem jan ömrüň uzak bolsun Allajan şu ýüregiň aklygy päkligi ýaly daşyndan şeýle bir bildirýä özüm seň bilen toý sowamda hemme kişini özüňe aňkardyp şo ýüregiň päkligini her kim ýüzüňden bildirýädä nähili gowy ynsandyň şu Damdam Damdam ýalak birnäçe hitlary mydam Mydam uzak şuny gowja gowja aýdymlar bilen bizi begendir halkymyzy hem-de bizem aýdym aýdaly seň bilen. Ömrüň uzak bolsun Hajy dädemjan. Mydam tutumly işleň rowaç alsyn. Menden şu bolşuňdan üç şepbeşik çekip beräýmeli. Sag bol minnetdar. Sarada sag bolsun aýdýan şlýapada gaty gowy işleýär Sara. Fişkany ýitirme. Dynç alýar. Hawa, ilki bilen şu taýda reklama pauza, Aýperi kafe, bal ýaly süýji tagamlar bilen size elmydama hyzmat edýär. Naharlaryndan pretenziýaňyz bar bolsa arkaýyn Rüstemjan garaşýar. Bal ýaly naharlar bilen size hyzmat edýär. Ýörite haýyş etdiler. Indi Gurbaş Ataýew! Gurban Ataýew, Gurbaş. Agşamyň haýyrly bolsun. Saňa bäş manat bar diýendim Aýperi. Dam-dam aýdymy Ahmetjan kabul bolsun ilki bilenem Allajan. Orazalaryňyz ähliňiziňki kabul bolsun tutýan orazalaryňyz. Dam-dam aýdym özümizem kömek edendiris Ahmet şeýlemi? Bakamedia şowda Arslanjan doglan güni bolup otyrdy şeýlemi? Omadam bar aýny oýun edip näme DJ goýberýär zat etdi ilki bir neme etjek boldular zat etdiler dawaý Ahmede jaň edeliňmi şu özüne sowgat edeli diýibem çagyrdyk ol aýdymam uçup gitdi bilýäňä halkymyz gowy kabul etdi. Udaçi Ahmetjan janyň sag bolsun başyň dik bolsun diňe öňe näme agam bilýäňä Hudaý öwrenmeli. Türkmenistanyň Jony Suanly ýanynda. Jony owa. Jony, Jona meňzejek bolup şu dört kile semredi. Owa, özi Marsly asly, gulagynyň Marsly, tiresi Ýupiter, özi bir owa. Düşünjesi daşary ýurt stile dary bu Hawa, düşünjesi daşary ýurt stile. Aýdymlaram Angel Moý, onuň Santa Maria, onuň Daý Dengi. Ýok, Daý Dengi. Bar, şol ýaly aýdymam bar. Wepa Batyrow el Wepa Batyrow. Özi arassa türkmen oglan, ýöne bir türkmen aýdymam aýdanok. Aýdýar, aýdýar arasynda wagt tapsa. Balaçan Ahmetjan agam janyň sag bolsun başyň dik bolsun görjegiň Sen ýöne gowy bolsun. hiç dam-dam diňläp bolduň-a. Çagajyklaryň arasynda agam güler ýüzüň solmasyn. Esasy zat agam şu kyn günüňde, köselen günüňde çagajyklaryň ýanynda dost-ýarlaň şol kim öň kömek eden bolsa, goldan bolsa şol adamlaň agam ýadyndan çykmasyn hiç haçan. Iň esasy zadam biziň bar janymyz sag bolsun, başymyz dik bolsun agam. Kabul bolsun hemmäňiziň agam orazalaryňyz indiki aýdymlaryňyza agam garaşýan o üçin ýaman agam ine seň ýaşyňda bar Allajan bar menä on ýaly adam görem agam Hudaý bar ynan şon ýaly pozitiwnyý şon ýaly bir güýç geldide agam Hudaý tarapyn boldy ony bilemok ony obşim diýjek bolýan zadym hiç kimi diňleme agam Kim näme diýse, ol näme diýsin, näýlek diýsin, näme pikir etsin, esasy zat öz ýüregiň, kalbyň näme isleýän bolsa şony et agam. Halkymyzam goldana gollasyn, goldamadygam görip bolsun agam saňa. Janyň sag bolsun agam. Janyň sag bolsun. Düşnükli. Gara hiç kimi diňleme diýende. Wepajan diýipdi Baýramjan. Hawa, muny ýaly pozitiwnyý diýdi. Sen onda Hojageldi Akmämmedow 75 ýaşynda ol sen ony görmänsiň öýdýän. Dogry däl Gurbanjan? Ýa ýa, Wepajan ýöne dogry aýtdy. Hiç kimi diňleme diýende düşnükli Wepajan bizem girýäs-dä diňlemeli däl adamlaryň içine. Janyň sag bolsun. Hawa, her kim öz pikirini aýtmaly. Şu ýerik gelen ýyldyzlar esasy Guran Eljan ýa gowy aýtdy hakykatdanam Baka media şou çaý bara çaý restoran ýa bir çalaja gaýnap duran suwa bir odun atýaňa onuň lakyrdysyny güýçlendirýär şo çaý restoranda dam dam ýaňy bir bug bolup lakyrdap entek Çalaja reska bara şo taýda daşyna çogdurdan Baka media şou ýöne saňa-da prosmotr gowy boldy öýdýän nesip etsin. Alty ýüz müň prosmotr. Hawa Gurban şuňa taryhy bolmadyk prosmotr boldy şo tiktogynda. Indi Baýram şou men dowam Nesip edýän. etsin neme diýýär orslar ruka ruku moýet diýýärler hawa daş. Şeýle Türkmeniň supermeni. Şu gün birje haýyşym bar Baýramjan şu tap gelen aýdymçylara halypalara kärdeşlerimize hersiniňem birje aýdymyny diňläliň üşäýeliň muny şu gün üýşdükdä birazjyk oturalyň gaty howlukmalyň diňläliň biri birimizi esasy bar hökman men Dam-damyň ýa meň reper nemäm däl. Şu taýda men esasy siziň ýürekleriňiz birleşsin. Maksat şol. Onuň aýdymam, aýdym barada häzir aýtjak aýdym Humaý baradaky pikiriňizem diňläris nesip bolsa. Häzir Nazirjan, mümkin bolsa dostumyza geçiräýeli, aýt özüňizi gaýrat et. Onda näme, mähriban myhmanlar, hanlar we jenaplar, agşam dabaramyzy Aýdym-saz bilen dowam edýär, häzir bolsa meşhur Nazir Habibow sahnada el çarpyp garşylaly. Nazir Habibow, haýdy bakalym! Aýtsana, näme üçin sen menden beýle doýduň Aýtsana, ýa hiç haçan söýmediňmi Ýüzüm tutup men asmana, ýalbarýaryn men Allama Kömek edäýdä meni harladylar Ýekelikde galan ýürek doňdy Saňa bolan söýgim indi öldi Näme günäm meni harladylar Iň bolmanda halymy sora Näme bolsa-da göwnüm bara Hassa diýip namart goýdy meni Şonda-da men ýoluňa bakýan Geler diýip her gün garaşýan Ýöne gelmedi namart goýdy meni Iň bolmanda halymy sora Näme bolsa-da göwnüm bara Hassa diýip namart goýdy meni Şonda-da men ýoluňa bakýan Geler diýip her gün garaşýan Ýöne gelmedi namart goýdy meni. Söýen adamy hiç haçan zyňmaly däl, Ony hiç ýeke goýmaly däl. Hemme zadyň soragy bar. Bu durmuşda şeýle bir zat bolýar, Çarhy pelek bu aýlanýar, Seni şeýdip bu synaýar. Iň bolmanda halymy sora, Näme bolsa-da göwnüm bara, Hassa diýip namart goýdy meni. Şonda-da men ýoluňa bakýan, Geler diýip her gün garaşýan, Ýöne gelmedi namart goýdy meni. Iň bolmanda halymy sora, Näme bolsa-da göwnüm bara, Hassa diýip namart goýdy meni. Şonda-da men ýoluňa bakýan, Geler diýip her gün. Nazir Habibow, çäksiz minnetdar aga, janyň sag bolsun, başyňyz dik bolsun Hudaýym. Indi mähriban adamlar, hormatly myhmanlar şu taýda halypa Ogulbibi Reýimowany sahnamyza çagyrýas bir täze Sen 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 düýşlerde sen huşlarda sen ýöne sen hawa ezizim ýöne sen halypamyz Hawa, Türkmenistanyň halk artisti Gülşirin Alyjanowaň aýdymy ýörite ol Serdar Çaryýew bilen bilelikde halypa Ogulbibi Reýimowa bir owadan täze öwüşgin berip, aýdymy täzeden bir owadan edip işläp ýörite ýerine ýetirdiler. Halypa janyň sag bolsun, ilk-ä bir gutlap berseňiz, onnoň yzyny dowam ederis. Hemra janda ýörite sen-sen aýdym taýýarjak dur. Ýöredik onda. Sen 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 düşlerde sen huşlarda sen ýöne sen how ezizim ýöne sen. Sen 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 düşlerde sen huşlarda sen ýöne sen how ezizim ýöne sen. Saňa ol göze bakyp ýanar akarlar Göwnümi görkezse dünýäniň gününi Ak ýyldyzlar gözüň bolup gara parlar Ol göze bakyp ýanar akarlar Göwnümi görkezse dünýäniň gününi Ak ýyldyzlar gözüň bolup gara parlar. Sen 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 düýşlerde sen huşlarda sen ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Sen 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 düýşlerde sen huşlarda sen ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Bakar ol gözel seniň suratyňa gijelerde görýän gara saçlaryňy ägirtlerde Tanyş ýaly seň syratyň, Ol göller seniň suratyňa, Gijelerde görýän gara saçlaryňy, Bägirtlerde tanyş ýaly seň syratyň. Düşlerde sen, Huşlarda sen. Ýöne sen hawa ezizim ýöne sen. Sen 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 düşlerde sen huşlarda sen ýöne sen hawa ezizim ýöne sen ýöne sen hawa ezizim ýöne sen ýöne sen ýöne sen diňe sen. Halypa jan janyň sag bolsun. Bul aýdymy näme üçin bir ýerine ýetirmegiň hemmämiziň şu wagt bir diňläp bir söýýän aýdymymyz halypaň bar ýerindede şul aýdym aýdylmasa bir hili o bir hili duzuny atman çorba bişiren ýaly bor. Halypa baş janyň sag bolsun. Indi Baýram jan gezek nobat seňki. Большое спасибо. Türkmen super diýip dowam edýär. Mähriban myhmanlar, hanlar we jenaplar. Ine bu gün näme Aýper restoranda üç dynç-almamyzyň esasy sebäbi Ahmet Zamzamyň Humaý aýdymynyň prezentasiýasy. Onda näme, el çarpyp garşy alýasmy? Dälşi! Ladies and gentlemen, and now let me represent you. Please welcome Ahmet Zamzam! Humaý enaý sowudymy alaý Aý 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 uçaly Dubaý Geljekdämi garaşyp durun borana dawaý. Işledi dawaý baý baý. Sen çaky bara her zadyň Aýtsana gerek zadyň Aýtsana gerek zadyň Her gölüň öz ysy bar Meň söýýänim sende bar Sende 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 bar Elleriňden bar zaman Humaý enaý Sowgadymy alaý Aý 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 Uçaly Dubaý Geljekdämi garaşyp durun Korona dawaý. Super. Wow. Neme Dubai diýýär welin, çiwo kawo alýa ulu sandali, lýublýu kuplýu uwezu w Şanhaý boldy bul agam Dubai. Daş. Sag bolsun. Indi häzir bara şu aýdymyň öz pikiriňizi aýtmaly men şul aýdymy siz bilen duşuşjak bolup prezentasiýasyny etdim. Sebäbi aýdymam aýdym ýöne men sizi göresim geldi çynymy aýdaýyn. Brawo sag bol hormatly halypa. Allajan ak ýüregimden diýýän sebäbi Şu sungat işgäri nirde bolsa bolsun tapawudy ýok haýsy millet. Barymyzyň maksadymyz bir, adamlara ruhy lezzet berip olary ýaramaz endiklerden alyp çykyp dogry ýola ünsüni bölmek, höweslendirmek, itergi bermek. Asyl maksadymyz şo şoň üçinem men tapawudy ýok ol nähili pikirde bolsun men barada men esasy kärdeşlerimi şo tarapdan söýýän meň bilen maksady bir. Indi şu ýerde bir zat aýtjak şu gün mende bir gowy şatlykly habar bar. Häzir Humaýa gelýänçäk hormatly bilen men öz agam Gylyçmyrada ullakan ýeriňden turaý agamjan. Gel bir minut hormat bilen. Häzir onuň prezentasiýasyny öz obşy bir neme eder. Men bir azajyk bara maşgalam bilen tanyş etjek. Oho, maňam bi. Hawa, hawa. El çarpalyň, el çarpalyň. El çarpýan halypa. Gül, gülüberse gurar diýip ýer tudanadan ýasatdylar, gyzlar soň arkaýyn iýer ýaly. Tudana TM belläýmeli. Tudana TM, Ahmet gedaý. Şu Gylyçmyrat meň agam, radnoý doganym. Ýöne käwagt şul adamynyň maňa goýýan hormaty, men mundan uly ýalak edip bara şu oňa-muňa gidemde-de özem ýogsa sungat adamsy. Gylyçmyrat agam üçin bir çapak çalaýaly. Salowmalikim adamlar. Birinji esasy Remezan oraza namazalarymyz kabul bolsun doga dileglerimiz kabul bolsun. Tüweleme şu zatlara mähriban Arkadagymyz Arkadagly Serdarymyz uly hormat bilen ýol açyp berdi. Şolar üçinem çapak çalalyň janlary sag bolsun. Başlary dik bolsun daýza. Indi galyberse-de ine şu taýda hemmämiz halypalaram otyr. Täze dogup gelýän ýyldyzlaram otyr. Hemmäňiz janyňyz sag bolsun halypalar, ýaşlar. Şu bilen Ahmetjanam indi Ahmet dam dam diýýär indi, şeýle-dä. Öň tapyldy, indi damdy. Şeýle-dä. Şoň prezentasiýasam şu. Hem dynç alyş. Her kim öz professiýasynda uly üstünlikler arzuw edýän. Janyňyz sag bolsun. Sag boluň. Dabaramyzyň şu pursatynda halypa Bahar Hojaýewa. Ilki bilen aýdymyňa sag bol. Men o ikinji ikije setirini diňledim-de gowy gördüm. Aýdym pozitiwnyý. Bir hili Dubaýa uçasym gelip dur ony eşidip. Ahmet näme üçin Dubaý? Indi şu ýerde Humaýa kafiýalaşdyran bolsaň Dubaý bolýar. Eger Bahar bolsa Katar bolýar. Humaý üçin etdiň bu Dubaýy. Magtymgulyňam arzuwy bolan-da bilýäňmi? Köňül islär, gezsem dünýe älemi diýipdir-de. Şo-da arzuw edip geçipdir. Iň gowy zat syýahat. Meň üçin-ä iň gowy zat, öz semýaň bilen syýahat etmek. Bunyňam, bul aýdymam seni syýahata äkitsin. Bütin dünýäň ýüzüne. Enşallah, nesip bolsa. Ine şular ýaly soraglar şeýle gowuda meň üçin. Men şu ýanwar aýlarynda Fransiýa gitmek arzuwym bardy. Karoçe men galdymda bir nesibämi çekip Käbejana iki günüň içinde gitdim. Elhamdulillah. Şo ýerde men Käbä barýanda Dubaýa baryp, Dubaýdan soň uçamda Beh, dogrudanam men hakykatdanam Mekge-Medinä barýanmaý diýip, şolar ýalak pikir boldy. Ynanyň, diýjek bolýanym, birinji syýahatym bolansoň şo Dubaý. Türkmen Aşgabatdan Dubaýa uçdum, birinji syýahatym. Dubaý, sen manyda bir zat, Dubaý. Üýtgeşik zwuçaýt edýärdi aýdymda-da. Dubaý, baý-baý, şuny ýalyrak bir zatlar ederdi. I potom işleşdik, zat etdik. Janyň sag bol. Halypa indi halypamyz Ogulbibi Reýimowa. Ahmet Damdama. gelýär da şu wagt meň başga sözüm ýok. Spasiba sag bol. Hemmämizi begendirýäň. Diňe täzelikleriň ugrunda, täzelikleriň ýolunda janyň sag bolsun sesiň belentden ýaňlansyn. Sag bol halypa. Başyň dik bolsun. Spasiba. Hawa, indi Sara Indi öz Sara pikiriň. çuňňur pikirlerini diňleýäs. Prosto super rekord boldy. Başga. Meň sözlerimi aýtdy şu wagt. Hä sen seň diýjek zatlaryňy. Näme diýeýin menem şeý diýjek bolsam meň sözlerimi aýtdy. Hä indi senem şeý diýäý. Aýna. Näme diýeýin tiktokerlere täze aýdym işlemäne iş bollana. Üstünlik Ahmetjan janyň sag bolsun. Nazir Habibow. Enşalla nesip bolsa bul aýdymam hit bolar. Ýüregime görä. Ýaman gowy aýdym, krasyçny aýdym. Malades, udaçi. Sag bol. Halypam al. Penjegiňde-de humaý guşuň ýelekleri bar, ptitsiýa şästýa, ptitsiýa feniks, bagt guşy diýilýär şoňa. Kim işlänem bolsa dizaýneriňe berekella. Humaý bu bagt guşy. Humaý türki dilli milletleň hemmesinde bagt guşy diýmegi aňladýar we şu ady saýlanyň üçin sag bol, aýdymyňam şonça rysgal, bereket, bagt getirsin. Full fashion. Full fashion. Bu Maksatjan sag bolsun aýdýan. Parlak don full fashion. Maksatjan sag bol. Bizi dizaýnerimiz. Indi Gurbaş Ataýewiň. Ahmetjan. Udaçi agam gaty gowy aýdym bolupdyr nesip bolsa näme ýüregiňe görä bolsun bize ýagşy dilegde agam saňa iň gowy arzuwlar başyň dik bolsun. Sag bol Oraşjan. Wepajan. Wepa Batyrow ine aýdym nähili Wepajan göwnüňe ýaraşdymy? Ahmetjan poleteli w Dubai wsem skažem daway wapşe to bay bay agam udaçi agam janyň sag bolsun. Sag bol. Ine nesip edenden hemme kişiň pikirini diňledik. Indi bir halypalar rugsat berseňiz, şul aýdymy sahnada bir täzeden ýerine ýetirip berdirmegini ýörite haýyş edýän. Dogry dälmi Bagyr halypa? Ladies and gentlemen and now please welcome Ahmet Zamzam! Humaý enaý Sowgadymy alaý Aý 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 Uçaly Dubaý Geljek gämi garaşyp durun Borana dawaý. Saňa dek durgun diýeňde meni eretdiň Mende söýgi döretdiň Her gülüň öz ysy bar, meň söýýänim sende bar Sende, sende, sende bar, elleriňden bal damar Humaý, enaý, sowgadymy alaý Aý, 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 uçaly Dubaý Geljek gämi garaşyp dur, borana dawaý. Wow, wsё hwatit, dymmaý, dymmaý kä bolşuma, gözleň ýummaý Ýa-da dymjak dämi, onda sen oňaý Ha-ha, bilşime, görşüme, doňşuňa, ýanşyňa, söýşüňe, köýşüňe Ynanaňokmy, seret yzymda ojagaz tozanjy köwşüňe Ýör, ýene-de maňa bir zatlar diýjek bolýaňmy o taýdan gelşiňe Tertip bersene sen bolşuňa, s uma soýti, wapşe-de dawaý, baý-baý. Sen çaky bara her zadyň Aýtsana gerek zadyň Aýtsana gerek zadyň Her gülüň öz ysy bar Meň söýýänim sende bar Sende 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 bar Elleriňden bal damar Humaý enaý Sowgadymy alaý Aý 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 Uçaly Dubaý Geljek gämi garaşyp dur Borana dawaý. Bravo! Super! Super! Şul aýdym ene ýerine düşdi. Baýramjan. Ýekeje minut muny bir agzap geçmesek bolmaýar. Hanlar we jenaplar Humaý aýdymynyň prezentasiýasyny wideoşekil arkaly Ak kepderi studiýasy ýazga geçirýär. Oglanlara sag bolsun aýdýar. Elbetde. Elbetde. Indi meni şutada gysgajyk reklama pauza ýakýaly. Humaý aýdymynyň prezentasiýasynda halypalar bilen üýşüp biz nirde hemmämiz Aýperi Restoranynda. Üste klubda. Berekella Baýramjan. Berekella daş indi Baýramjan şu ýerde bir goşant goşaýyn. Hydyrjan dostum seň adyňy tutmasak bolmaz. Seniň kollektiwiňi. Şu. aýdymy görenden Ahmet şul aýdyma men daway goşulyşaýyn başgada kimi çagyrýan bolsaň kameraçylaram çagyrsyn menem öz goşandym goşaýyn şuny saňa bir ak ýürekden näme sowgat edeýin diýip bara Hydyrjan başyny başladyň şeýdem Aýperä geldik Maksat agada gujagyny açdy saçagyny açdy şeýdem siz bilen didarlaşýas şeýdibem näme etdik Ak kepderiň uçup gelmegine-de haýyş etdik, olaram gondy. Diýjek bolýan şu gün hemmäňiz üçin sag boluň. Hydyrjan saňa-da aýratyn sag boluň. Sag bol. Häzir özüme diýilýändir öýdüp otyryn, geňem boldy. Indi Biram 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 mara şu. Toýda ýeser size. Hawa. Hydyrjan. Aýperi restorany diýdik welin şu hyzmaty geçýän ofisiant oglan gyzlara-da bir el çarpyp sag boluň aýdaýyň. Spasibo hyzmatyňyza sag boluň. Toýuňyzda gaýtsyn, öýleneniňizde, durmuşa çykanyňyzda bir habarlaşyň, skidkaça sowup bereris. Ine, Ahmet bar, agamjan, ine, biz bar, Nikita, Stas, Geno, Turbo dagylar, nu, w obşem, da. Baýram, Baýram. Naturalnyý klient-da. Ýo, Baýram, o skidka, o gurbaş goşulanok, o bir özümiz, özümiz, özümiz aýratyn çekdik. Indi, o, indi halypa şo Didi aýdymy. Şony ýerine ýetirýäsmi? Hawa. Halypa Bahar Hojaýewaň özünden bir aýdym haýyş edäýeliň. Halypa Bahar Hojaýewa! Bir o hakyky diýer halypa. Näme bereýin halypa? Arap aýdym. Arapski aýdymmy halypam? Halypa bir minut ony sazlaýas halypa şunda. Ýaňy ýöne siz bilýänem dälsiňiz şul oturan adamlaň içinde siz tanaýaňyz ýöne bilemok ony ýaly gatnaşýaňyz gatnaşaňyzokmy maňa şeý diýdi. Sen diýdi, Baharyň aýdymlaryny diýdi, arassa oturyp diňläp gördüňmi diýdi. Menem real ak ýüregimden diýdim, olar ýaly diňläb-ä göremok, ýöne sen näme diýjek bolýaň diýdim welin, şeý diýdi, Hakyky pagta ýa-da irden turaňda öwüsýän şemal ýaly ýumşak görýän we men diýdi, gaty diňleýän diýdi, şeýle bir fanadyňyz bar eken. Şu oturan adamlaň içinde özem, özem günde aýdymyň içinde ýaşaýan oglan diýdi şony, Halypa janyňyz sag bolsun, şeýle bir öwdi, Prosto ol ak ýüreginden diýdi. Ony soň özüňize aýdaýar men gaýdyp barýarkaňyz nesip bolsa. Şu taýda otyr şol hakyky muşdak olar ýaly muşdak ýöne redka bolýar. Sebäbi men ol oglanyň balet edýän bagşylaryny tanaýan hemme bagşa balet edenak ýöne siz barada şeýle bir gowy zatlar aýtdy. Hawa. Halypaň aýdymyny onda diňleýäs onda şo eşidýän bolsaň agamjan senem diňle. Seň iň gowy görýän aýdymçyň bagşyň Bahar Hojaýewa aýdym aýdyp berýär. Bolan boluşy oň iç ýakgynç wah Boluşyndan beter gülýändir ah Ony ýürek söýse sen nätjekdä Yşgyň ýoly şeýledir Bolan boluşy oň iç ýakgynç wah Boluşyndan beter gülýändir ah Ony ýürek söýse sen nätjekdä Yşgyň ýoly şeýledir. Bolan boluşy oň iç ýakgynç wah Boluşyndan beter gülýändir ah Ony ýürek söýse sen nätjekdä Yşgyň ýoly şeýledir Bolan bolşy oň iç ýakgynç wah Bolşundan beter gülýändir ah Ony ýürek söýse sen nätjekdä Yşgyň ýoly şeýledir. Spasiba. Spasiba. Bravo, bravo, spasiba halypa. Halypa ştaýda şeýle bir gowy aýdymlar diňledik. Indi Gurbanjan şeýle bir Gurbangeldi jan hawa halypa çyn adyny tutýada maňada ýaltanman Maksatmyrat diýýä göni Maksat diýmeýä halypa janyň sag bolsun. Gurbanjan şeýle bir bulam bir täze aýdym çykardy. Naharyň gowusy unaş aýdymçyň gowularynyň birem Gurbaş gel. Gowularynyň biri o näle o. Ýok gowusy kän däldi bu ýerde halypalaram barda biri diýmeli bolýada. Habib uruşda boý gyzykly. Gurban şa bolsa toý gyzykly garaz. Konor Makgregor boýdan iýe. Gurban tapsa toýdan iýe. O tapdy. Iki toý göni. Iki toý göni geçirjek diýýä. Biziňkem aňsat däl o. Şu duşuşygymyzyň entek şu ba wagtymyz şu duşuşygymyzyň soňy bolmaly däldir. Täze prezentasiýalar aýdymlaň üýşmeli. Şony hökman. Üýşmeli ertir agzaçar aýdyňda ertir. Ýürekleri birleşdirmeli. Haçanda ýürekleri birleşdirsek nesip bolsa Ýaňky diýeniň maksat myrat bolýar saňa Hakyky hakyky halypa jan. Gurbanjan ýörite birinji aýdym onuň geýinişi kalita özem durşuna elita hawa hiç zady ýasama däl Plita hawa dogry dämi Baýramjan Baýram şow men gel agam gel hormat bilen. Ahmetjan agam seni görmesem Gurbanjan dynç alýar hä? Dynç alýar da. Dynç alýandan öňürti bir täze Sit aýdym back çyksa relax aýdyp Çok boldy dawayçy ýöne hökman olam ýerine ýetirip bermelidir. Munuň geýnişi kalite, özem durşuna elite Hiç zady ýasama däl, dodow hakykat Munuň geýnişi kalite, Özem durşuna elite Hiç zady ýasama däl Dodow hakykat. Wah-eý, öwen bolşuny, meni synlaýşyny, aýlaýa başymy. Beýle ýüregiň bermäý, goýsana öwmäý, gülkimi getirmäý. O gülli gülleý, söýenim billeý, Goýsana diýdeý, wah ýene gülli gülleý, Ol gülli gülleý, söýenim billeý, Goýsana diýdeý, wah ýene gülli gülleý. Göräýdä özüne çekije, Gürlän bolşy baýsüýje, Meni çekýä bir güýje, Galmaýyn gije. Göräýdä özüne çekije, Gürlän bolşy baýsüýje, Meni çekýä bir güýje, Galmaýyn gije. Wah-eý, öwen bolşuny, Meni synlaýşyny, Aýlaýa başymy. Beýle ýüregiň bermäý, Goýsana öwmäý, Gülkimi getirmäý. O gülli gülleý, söýenim billeý, Goýsana diýdeý, wah ýene gülli gülleý. Ol gülli gülleý, söýenim billeý, Goýsana diýdeý, wah ýene gülli gülleý. O gülli gülleý. Goýsana diýdeý. Ol gülli gülleý, söýenim billeý, Goýsana diýdeý, wah ýene gülli gülleý. Ol gülli gülleý. Menden geçýän bolsaň mesele mesele däl Ýöne söýýän bolsaň baharyň bahana däl Maňa ýaman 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 Sen meni däliredýä Maňa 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 Başgasy düşünmeýä. Gulagyma bal çalýa. O-da maňa hoş ýakýa. Gowy bolýa-da şu bolşumam bolýa diýsem, üýtgän bolýa. Sen dälimi giç alýa. Men gaharym möwç alýa. Sen meni ýadatýaň. Seni görmesem dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Dynç, dynç, dynç. Meňki dogruka. Meň bilen jedel edýä Meň üçin sen baka Başgasy gazakly däl Ýaman, ýaman, ýaman Sen meni däli edýä Maňa, maňa, maňa Başgasy düşünmeýä Gulagyma bal çalýaň. O-da maňa hoş ýakýa. Gowy bolýa-da şu bolşuňam bolýa diýsem, üýtgän bolýaň. Sen diýenimi giç alýaň. Men gaharym möwç alýa. Sen meni ýadatýaň. Seni görmesem dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Dynç, dynç, dynç. Bolýa diýýän. Ýaman, ýaman, ýaman Sen meni däliredýäň Maňa, maňa, maňa Başgasy düşünmeýär. Sen diýenimi giç alýaň Men gaharym möwç alýar Sen meni ýadadýaň Seni görmesem dynç alýan Dynç, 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 dynç alýan Dynç, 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 dynç alýan Dynç, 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 dynç alýan Dynç, dynç. Dynç. Dynç alýan. Dynç alýan. Dynç, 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 dynç alýan. Hey Dubai, Dubai. Bye bye. Hey. Dam dam diýdim. Dam dam diýdim. Öýkeledim senden ha Dam dam diýdim Dama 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 köl boldy Ol aýdyma şeýle bet boldy Bizede täzeje hit boldy Neçün meni unutdyň Saňa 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 näme boldy Näme boldy näme boldy Saňa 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 näme boldy Öýkeledim senden hü. Edil şu bolşuňdan üç şekilejik çekip beräýdä. Sary sary owadan sen Ýüreklerde ýer eden sen Aýdym aýdyp toý bezeýän Saňa saňa söz ýok Ýok Öýkeleme menden Sara Menem seniň sesiňe zara Ýör gideli disko bara Şowhun bermäne. Häzir öňürti men bara öz maşgalama sag bolsun aýdýan öz gelnim bar ejemjan bar gyzymjan Aýgüljan bir ýerik gidemdine gel gyzym meň ýanyma aýdymlaryň perewodyny sorasamam asyl nusgasy nirdenkä diýip bilersiňiz gel gyzym meň ýanyma Aýgüljan arapça türkçe iňlisçe O soraýan manysyny kaka şeý diýmek, şular ýalyk diýmek diýip özüniň goşandyny goşýar. Meň dostum, hawa, hem gyzym, hawa, Aýgüljan häzir ýörite ýürek arzuwyny aýtsyn şu günki prezentasiýa barada. Salam hormatly adamlar kakamyň kärdeşleri tiktokerler bar blogerler bar Hemmäňize kakamy sylap geleniňiz üçin birinji minnetdarlyk bildiresim gelýär. Kakam başda Damdam aýtdy, Hudaýa şükür olam gowy ýerine düşdi. Şunluk bilenem eýleki aýdymlarynam yzyna tirkäp gitdi. Kakam bul diňe bilemok siziň gözüňize näýlekdigini ýöne meň gözüme diňe aýdymçy däl. Bu öz kakalyk borjuny ýerine ýetirip bilýär. Men ýeke gyz, maňa hemjig bolup bilýär, gyz ýok diýip gynanýan, ýöne kakam maňa şony gynandyrmany bildirenok. Neme, durmuşymda. Iň wajyp adamlaň biri. Meň üçin birinji ýerde durýa hemişe. Kakama uly sagbolsun aýdasym gelýä, diňe öz dilimde däl, diňe öz dilimde aýtsam azam gelýä, dürli dillerde aýdasym gelýä. Ýani, babajym, sen iyi ki varsyn. Senin gibi babam var ben ona kaç defa şükredeceğim hiç bilemiyorum yani. O kadar çok etmem lazım ki ben anlatamıyorum seni nasıl insandığını. Hepinize teşekkürler ediyorum. Babamı gollaýaňyzda. Men häzir aýdyp bereýin. Indi men bara häzir gepi uzaltsam gaty uzak bolup gitýär, uzak gijäňizi alyp bilýän, sebäbi kakam oň ýaly taryp etmeli bolýanda. Şoň üçin men gysga gysga hem edil aýdaýyn. Thank you thank you for visit my father. My father is the most precious person to me. Because he is my father and mentor the meaning of my life. Thank you dad for my teach me evening. Men saňa sag bolsun aýtýan günde maňa hemme zatlary öwretýäniň üçin. Şükran şükran lihammuk min alej wilat. Men ştaýda näme diýdim? Kakam üçin geleniňize sag bolsun aýtdym. Elhamdulillah lillahi ala di eb. Humaý aýdymyňam gaty gowy boldy ýerine düşdi. Sag bol köp köp seňem kakaň bar begenýän. Janyň sag bolsun. Bagtyýarjan seň diýen zadyňy diýdimi? Janyň sag bolsun. Hakykatdanam ine Arslanjan ine inim bar. Internet dünýäsinde gezip ýör. Şoň üçin öz edýän işlerimiz tapawudy ýok, diňe sungat däl. Her bir zadyny adama haýyr getirjek, lezzet berjek, şatlyk berjek zatlary internete goýup paýlaşyp, muşdaklarymyzy köpeltmeli. Aýperi toý mekanynyň ähli döredijilik toparyna köp sag bolsun aýdýan. Şular ýaly prezentasiýalar islendik sungat işgäri üçin şu gapy açyk. Arslanjan saňada sag bolsun, Sahymuhammetjan oglum bar, olam nesip bolsa Futbola, sporty gowy görýär. Olam nesip bolsa ýaşyl tugumyzy dünýä döwletlerinde nesip bolsa pasyrdadyr diýip ynamym bar. Elmydama şu ýurduň, şu asuda Watanyň, şu günüň, şu parahat dem alýanymyzyň gadyryny bilip ýaşalyň. Şu günümiziň Hudaýjan dowamat dowam bolsun. Hormatly Prezidentimize, Arkadagymyza, Hajy Arkadagymyza, Arkadagly Hajy Serdarymyza tüýs ýüregimizden, bütin türkmen halkynyň adyndan, öz sungat işgärleriniň adyndan tüýs ýüregimden sag bolsun aýdýas. Hudaýa şükür, şular ýaly parahat ýurtda islendik ýagşylygy etmäne, gowulygy etmäne islendik mümkinçilikler bar. Şu zadyň dowamaty dowam bolsun. Janyň sag bolsun. Ýör bul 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 maşyn dura hana Gideli jana Sen menen wagtym şa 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 şadyýana Şa şadyýana Gülşüň güle meňzär seniň güljagaz güljagaz Saňa saňa sözüm ýok Nämiň bilen däliretdiň aýjagaz, aýjagaz, Güljagaz, güljagaz, aýjagaz, aýjagaz. Näzedip süzüräp gelşi, Ereder şadyýan gülşi, Eýjejik enaýy bolşy, Ah. Näzedip süzüräp gelşi, Ereder şadyýan gülşi, Eýjejik enaýy bolşy, Ah. Gülşüň güle meňzär seniň, Güljagaz, güljagaz, Saňa, saňa sözüm ýok. Nämiň bilen däliretdiň aýjagaz, aýjagaz, Güljagaz, güljagaz, aýjagaz, aýjagaz. Elim güllüje, elim güllüje, elim güllüje. Elim güllüje Elim güllüje Elim güllüje Elim güllüje Elim güllüje.